Serginin açılış dawarasy çağılar dörüjülük toporlaryny ýerine ýetiren Bagtyar çağılygy hemem watanymyzyň ösüşini wasp edýän aýdym faly şeýlede tansly çykyşlar bilen goşdy. Bu gedekki sergi diňe bar çağılar üçin haritlary hemem halmatlary köderlemek bilen çäklenmän. Eýsem ýurdumyzyň bilim terbiýeçilik ulgamanyň hünärmendleriniň daşary ýurtly kärdeşleri bilen öýdary tejribe alşmaklary üçin hem amatly meýdança bolup kylmady diýär. Dawara Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy hökümet agdalary, ýurdumyň ministrlikleriniň we podoklaryň dolanýan idaralarynyň, daşary döwletleriň we halkara guramalaryň diplomatik wekilhanalarynyň, jemgyýetçilik birleşikleriniň we köpçülikleriň habar beriş derişleriniň ýol başlary hemde wekiller gatnaşdylar. Aýdym faly çykyşlardan soňra bir ýere ýygnalanlar hormat prezidentimiň Kids Expo ähli çağılary üçin atly sergi ýarmarkasyna atmajlary iýeren gutlagyny ul ünsünden diňlediler. Arkada al-Gahraman serdarymyny gutlagy dawra atmajlary tarapyndan dowamly el çarpışmalar bilen kabul edildi. Soňra ýygnalanlar sergi ýarmarkanyň diýwarlyklaryna taşdylar. Bu ýerde ýurdumyň we daşary döwletleriň öňünde barjy bilim merkezleriniň çağırlar üçin mebelleri, oýunjaklary, serişdeleri, okuw üsaplaryny we öwredici gollanmalary öndürýän şeýlede iýmit kärhanalaryň seýsenden gowragy öýlerini diýwarlyklaryny gurnadylar. Sergi atmajlaryň hatanda Birleşen Arap Emirlikläriniň, Fransiýanyň, Hytaýyň, Amerikanyň, Birleşen Ştatlarynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Türkiýanyň, Özbegistanyň wekilleri bar.